Türkmenistanyň iň iri elektroenergetika desgalarynyň ýerleşýän ýeri bolan Mary welaýatyna soňky bir hepdäniň dowamyna ýergiderli elektrik kesilmeleri hasap alınýar. Togy üçünçiligine ýüze çykýan dowamly bökdönşükler bayram münasibetli gurbanlyk sadakalaryny berýän ýerli ýaşaýjylaryň rahatyny bozýar. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 19-njy ýylyna maglumat berdi. Adamlar mal soýup gurbanlyk sadakalaryny berýärler. Mehmanlar ýapyk günalarda öýüň içinde oturdylýar. Elektrik energiýasy kesilip kondisionerler öçönne jaýlaryň içinde oturar ýaly bolmaýar. Diýip bir şäher ýaşaýjy da Türk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Şäheriň köp gatly jaýlarynyň käbir ýaşaýjylary göçme palatalary kireýin alyp mehman çagyrýarlar, sadaka berýärler. Bu palatalarda hem kondisionerler oturdylýar. Ýöne elektrik energiýasynyň öpçünçiligine emele gelýän ýergiderli bökdönşükler kondisionerleriň işine päs gelip berýär. Biz göçme palatalarda oturdylýan soğuducu kondisionerler için 400 manat kirey tölegini töledik. Ýöne tok bolmansaň olary işledip bilmedik. Kondisionerlere biderek çykda jetdik. Diýip Mary şäheriniň bir ýaşaýjy da Türk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şu günler Mary welaýatynyň howanyň temperaturasy 40 derejäçini ýokarlanyp bilýär. Ýurtda 16-18 ýuny aralygyna Gurban bayram belenilýär. Bayramçylyk günlerine adamlar gurbanlyk sadakalaryny berýärler. Bir-biriniň maşgala ojaklaryny ziyaret edýärler. Tomsyň yssyk günlerine ýyla tarasyny elektrik energiýasyna bolan talap ýokarlanýar. Günorta Günnogor welaýatda soňky bir hepde bäri ýergideli elektrik kesilmeleri hasap alınýan mahaly elektrik üpçünçilik kärhanalarynyň işgärleri sebitlerde täze gurnalan transformatorlaryň ýygy-ýygydan hatardan çykýanyny aýdýarlar. Täze transformatorlar biziň yssyk howamyza çydap bilmeýär. Bizde bularyň saýlaryny täzeler ýaly ähtiýat saýlary hem ýok. Transformatorlary mümkin boldugundan oňaryp gaýtadan ýysa girizmäge çalysýarys. Diýip bir elektrik üpçünçilik kärhanasynyň işgärada Türk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Elektrik günärmen soňky günlerde sebitiň ähli etraplaryna transformatorlaryň hatardan çykýanlygy barada welaýet elektrik üpçünçilik edarasyna hasabatlaryň berilýänini aýdýar. Käbir elektrik ustalary sanynyň çykýan transformatorlar bejerip ilatyň togy üpçünçiligini gysgalyagdyda gaýtadan dikeltmek finanşyklarynyň çäklerini köne transformatorlaryň şaýlaryny täze geçirjilere dakmagyň mümkinçilikleri bilen gyzyklanýarlar. Ýöne bu finanşyklaryň netijesi tamamlanýar. Hünärmeniň sözlerine görä ýol başçylar hatardan çykýan transformatorlary degişli hojalyklaryň işleýän transformatorlary birikdirilmegini talap edýärler. Ýylatly ýerlerde hojalyklaryň tanyna laýyklykda gurnalan transformatorlar gereginden artyk gosmaçy ýüki göterip bilmeýär. Transformatorlara agrym düşýär. Kada laýyklykda her bir hojalygy berilmeli 220 voltluk elektrik energiýasynyň möçberi 130-140 volta çelinip etelýär. Bu bolsa diňe çyrylary ýakyp bilýär. Diýip hünärmen aýdýar. Sebitde ýerleşen käbir dukanlaryň, marketleriň we toý mekanlarynyň eýeleri Türk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde kadasyz elektrik üpçünçiliginiň arasyna özlerini degişli sowadyjylaryň, doňdurujylaryň we kondisionerleriň tiz-tizden hatardan çykýanyny aýdýarlar. Galberse-de awat transformatorlar hem goşma çagramlara sedewar edilen halatyna, hojalyklaryň sany artdyrylyna tiz wagtda hatardan çykyp bilýär. Bu aralykda käbir hojalyklar elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň peselmegi bilen özleriniň tok köpeldijen jamlardan peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň senagatynyň esasy bölegi elektroenergetika we TV gaz çykarmak ýaly podoklar düzýär. Ýurdun iň iri elektroenergetika desgalary bu sebitde ýerleşýär. Käbir çeşmelere görä ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň umumy möçberleriniň tas ýarysy bu sebitde öndürilýär. Ilk başda 1973-nji ýylda işe girdilen ýurdun iň iri döwlet elektrik bekedi, Mary döwlet elektrik stansiýasy soňky ýyllarda täze elektroenergetika desgalary bilen giňeldildi. Desganyň çägirine 2016-njy ýylda kuwaty 146,7 megawatt bolan gaz turbinal elektrik bekedi. 2018-nji ýylda bolsa kuwaty 1574 megawatt bolan kombinirlenen bu gaz elektrik bekedi işe girildi. Resmi habarlara görä Mary döwlet elektrik stansiýasyna öndürilen elektrik energiýasy içerik sarf edijiler bilen bir hatarda Özbegistana we Irana diýirilýär. Türkmenistan günorta Günnogor goňuşda Awganystana da elektrik energiýasyny eksport edýär. Bu ýurda Kerki, Anthoy, Serhedavat, Hırat, Terhedavat, Turgundy, Rabat, Kaşan, Kalaynaw we Zelila, Akina uğurları boýunça elektrik energiýasy berilýär. Galberse-de Mary döwlet elektrik stansiýasy bilen Hırat welaýatynyň arasyna elektrik tory Türkmenistan, Awganystan, Pakistan uğuru boýunça gurulýan
transmilli elektroenergetika taslamasynyň bir bölegi bolup durýar. Türkmenistan Kırgızstana da elektrik energiýasyny berýär. Ýurtda elektrik energiýasyny öndürýän 12 sany iri desga hereket edýär. Energiýa serişdelerine baý ýurtda elektrik energiýasynyň önümçiligini tebi gazdan peýdalanylýar. Şol bir wagtda ýurdun sebitleriniň arasyna soňky ýyllarda bir bütöw halkylaryň elektrik ulgamy işe girildi. Ýöne ýurdun sebitlerine iridirlik hasap bolýan elektrik kesilmeleri bu pudogyň gazananlaryna kölege salýar. Azatlyk radiosu Mar welaýatynyň elektrik energiýasynyň üçünçiliginde ýüze çykýan bökdönşükler barada Sevit häkimetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistan Sevitde elektrik energiýasyny eksport edýän ýurtlaryň hatyryna öňe saýlanmaga çalışýar. Ýurdun elektroenergetika eksportları ykdysatçy domlylyk obserwatoriýasynyň sanlaryna görä 2022-nji ýylda dünýädäki umumy elektrik energiýasynyň eksportlarynyň 0,13 götürümini emele getirdi. Dünýäniň iň iri elektrik eksportçylary 2022-nji ýylda Germaniýa, Fransiýa, Şweýçariýa we Ispaniýa boldy. Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň mektebi çenli terbiýetçilik edaralarynyň ençemesinde çağalaryň arasynda kelle bitiniň ýaýrandygynyň üstü açyldy. Bu ýagdaýlar barada enatalaryň terbiýetçileriň ençemesi Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna maglumat berdi. Türkmenbaşynyň jemi 8 tany çağalar wagynda, ýagny olara gatnaýan çağalaryň taçynda bit tapyldy. Bu ýagdaýlar çağalaryň taçynda geçirilen medisina barlyklaryň ýa-ni anyklandy. Dip bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan çağalar baglarynyň biriniň terbiýetçisi anonim şertde gurrun berdi. Munyň bilen bagly şuunlar şäheriň 1-nji, 3-nji, 9-njy, 16-njy we 28-nji çağalar baglarynda sanitariýa, arasaçlyk gigiýena we ziýansızlandyryş işleri geçirilýär. Şuunlar döwlet derejesinde dinç günlerdigine garamazdan bu işler diňe çağalar baglarynda däl. Eýse olara gatnaýan çağalaryň öýlerinde hem geçirilýär diýip çağasynyň saçyny bit basan Türkmenbaşly ene anonim şertde aýtdy. Bellisek Türkmenistanda 16-njy 18-nji iýun aralygynda Gurban bayramy bellenilýär. 16-njy iýuna, ýagny hepdäniň ýekşenme gününe gabat gelen dinç güni Gurban bayramy münasibetli ýurdun zähmet kodeksine laýyklykda 19-njy iýuna çarşembe gününe geçirildi. Şeýlelikde Türkmenistanlılar 3 gün bayramçylyk belläp 4 gün dinjalýarlar. Güýçlü depkinde ziýansızlandyryş işleri geçirilse-de pedikulozyň, ýagny bitilligiň ziýanly taraplary barada çağalar baglarynyň ýolbaşçylary ýa-da saglyk işgärleri tarapyndan açaçan düşündürüş işleri geçirilmeýär diýip Türkmenbaşly ene belledi. Azatlyk Türkmenbaşyda çağalaryň arasynda bitin ýaýramagy we oňa nämäniň sebäp bolandygy barada agdalýan çağalar baglaryndan, yerli saglyk we bilim bölümlerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Ýöne terbiýetçileriň we enatalaryň ençemesi çağalaryň arasynda kelle bitiniň ýaýramagyna çağalar baglarynda arasaçlyk şertleriniň dol üpçün edilmediliginiň sebäp bolýandygyny aýdýar. Çağalar bağları yeterlik arasalanmayar, hapaçılıktan yırtılan ve köne düşek yastıkların kirinden yana olarda adam yataryal del. Huvanın temperaturasının gazıp başlamağı bilen bu hapaçılıklar dürlü mörmöjeklerin şol sanda kelle bitinin hem köpölüp yayramağına getiriyar. Dip gyzy ýokarda gurrun edilen çağalar baglarynyň birine gatnaýan Türkmenbaşly ene anonim şertde aýtdy. Adatly bu aýdylanlary bugurdan saglyk bilermenine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Saglyk.org web saýtynda çap edilen maglumata görä bitleriň kelle, köýnek we gasyk görnüşleri bar. Kelle we köýnek bitleri adamdan adama eşikler, ýorgun, düşökler, daraklar we başga öý goşlary arkaly geçip bilýär. Maglumatda pedikulozyň öňüne almakda hususy we jemgyýetçilik arasaçylyk çärelerine üns bermegiň möhüm orny eýeleýändigi hem bellenilýär. Bedeniňi kadaly, ýagny hepde ağzyndan 2 gedek ýumak, eşikleri we ýorgun düşök daşlary çalşyp durmak bu çäreleriň käbirdir. Türkmenistanda çağalaryň, uly ýaşly adamlaryň we eserleriň arasynda kelle bitiniň ýaýrandygy barada Azatlyk mundan ozal hem maglumat beripdi. Kazak jurnalisti we oppozisiýa aktivisti Aydos Sadykow 18-nji ýylyna Ukrainanyň paýtagty Kiýewde näwelli bir hüjümçy tarapyndan tüpeňlendi. Aktivistiň aýaly Natalya Sadykowa Facebookda adamsyny öldürmek üçin edilen synanşygyň onuň Kiýewdäki öýüniň golaýyna bolanlygyny aýtdy.
Ol şundan başka jikmejiklikleri aýtmady. Jurnalistiň aýaly hüjüm wagtynda adamsynyň ýanyna eken, ýöne oňa ok degmändir. Ukrainanyň milli polisiýasy şahsiýeti näberli bir adamyň park edilen ulogyň içinde oturan adam tüpeňläp, soň ol ýerden gaçanlygyny aýtdy. Ýöne goşmaça maglumat bermedi. Baş prokuratura jurnalisti Kazakstanyň raýatyny öldürmek üçin edilen synanyşygyň derin elip başlananlygyny, Pidanyň agyr ýagdaýda hassahana ýerleşdirilenligini aýtdy. Prokuratura Sadykowyň adyny agdamady. Kazakstanda ýaşaýan adam hukuklaryny goraýjy Inga Imanbay Facebook'ta Natalya Sadykowa bilen gürleşenligini, onuň adamsynyň häzir operasiýadan soň reanimasiýa bölümine geçirilenligini aýdanlygyny aýtdy. Sadykowa biraz soň Kiýewdäki jurnalistlere bu hüjümüň özüniň we adamsynyň jurnalist hökmüne alyp baran işleri bilen baglanyşyklydygyny ananýanlygyny aýtdy. Men hemmeleriň bir zada düşünmegini isleýärin. Hüjüm biziň jurnalistlik işlerimiz bilen gönlün baglanyşykly diýip Sadykowa şol gün ýerden adamsy bilen özleriniň YouTube ulgamyndaky Beýz kanalyna Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew onuň Russiýa tarapdar siýasatlary üçin tankyd edýän täze materialy çap edenliklerini hem sözüne goşdy. Sadyk 2010-njy ýyla çenli Kazakstanyň Demirgazyk günwatarynyňky Oktober sewtini öz dogduk mekanyna oppozisiýadaky Azad Sosial Demokratik Partiýasynyň ýerli bölümine ýol başçylyk edipdi. Soň ol Hytaýyň eýetçiligindäki CNPC Oktober Monoygaz neft kompaniýasynda işleýän Kazak işçileriniň hak hukuklaryny goraýan Kärdeşler arkalaşygyny döretmekde esasy güýç bolan topara ýol başçylyk etdi. Kazak häkimetleri 2014-nji ýylda tökmeçilik aýplamalaryny aýplap, şol wagt garaşly Respublika gazetine jurnalist bolup işleýän Natalya Sadykowa garşy kadyet işini açdylar. Şondan soň er aýal Kazakstanyň gaçyp Kiýewde ornaşdy we Ukraina paýtagtyna ýaşamaga başlady. Olar Ukrainada siyasi gaçyp atalgarlylar. Kazak häkimetleri 2016-njy ýylda Respublika gazetini ýapdy. Sadykowlar Ukrainada rus we kazak dillerini gepleşik berýän Beýz YouTube kanalyny açyp, Kazakstandaky korrupsiýa ýagdaýlaryny ýygy-ýygydan synetdiler. Russiýa 2022-nji ýylyň fevralyna Ukraina garşy giňerimli urşa başlanandan soň Sadykowaryň YouTube kanalyny Moskwanyň agresiýasyny tankydlaýan we Kazak hökümetini Russiýa tarapdar siýasat ýöretmekde aýplaýan materiallar ýerleşdirildi. Kazakstan 2023-nji ýylyň oktýabr aýyna Aydos Sadykow hemde onuň aýalyny ýigrenji öjükdirmekde aýplap, gözlenilýän adamlaryň sanyny goşdy. Sadykow şol wagt Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna bu aýplamanyň siýasy sebäpler esasyna bildirilendigini aýtdy.